Amma dowlak näme? Dowlak aňyzy iblisten tut, şeytanlaň ulusy, Bersin, Nimrud, Firavun, Qarun, Abu Cehl, emsaluhumlardan tut. Ondan berrak gelenini ovan şerik etsen şoň ýzyna düşüp günahkar bolup gidipdirin, ondan tut, yakasından tutjak. Hiç kim sana arkalaşacak değil. Ey hatta öz göz gulagyň sana arkalaşacak değil. Ştatına bir anıp. Ey hatta öz innamın ilaýagyň sana arkalaşacak değil. Peygamber Can'ın bir awada rivayetine edip beren İmam Müslim aýdy. Hazreti Enes ibn Malik aýdy. Kunna ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fadahika. Birun Peygamber Can bilen bile döwrün Ali we tüýdük diýe. Peygamber Can ýyljyrady, güllü diýe. Ohum aýtdy, "Etedruna mimma adhak?" Bildiňizmi diýdi, men näme güllüm diýdi. Yok ya Resulallah, ina tamam sana kurban bolsun, näme güllüm? Peygamber Can diýdi, bir lahza kıyamet ýadyma düşdi diýdi. Hudaý Taala dowlagy adamlary dowlaga salandan soňra dowlakdaky adamlar diýjekler, Hudaýa näme diýip bize zulmetýäň diýjekler. Hudaýa biziň eden günahlarymyza şahit getir diýjekler. Ve Hudaýa biz şahidimizi özümizden başga şahidi kabul etjek däl diýjekler. Hudaýa özümizden bir şahit getirsen diýjekler. La uzizu ala nefsi illa şahiden minni. Özümden bir alamet günahıma näme alamet ba Hudaýa diýjekler. Dowlagyň otyna jydaman otýarlar. Aglyna näme gelse pasawlan otýarlar. Amma Hudaý Taala näme diýjek? Bolýa diýjek. Kafa bi nefsika al-yawma aleyka şahida. Özüň özüňe besiriň diýjek şahadat bermäne. Ey dil gafyllyjak. Ey agyl gafyllyjak, keplemesin diýjekdi. Ey ilaýak, ey gözügulak, ey ýüzgöz, seninni keplemäne dur. Ey sakkal saç, ey gaşla, sen aýtmany dur. Şol adamyň näme etýän işler bar. Dawanyňdan başyňdan ta dawanyňa barýança himme uzulaň bir-birine löňçek, senin näme günahň bolsa aýtmany durjak. Reň urduran namahrem üçin namahreme kökezdiren renklen kesen saçlan, ellegiren gaşlan, awdallap temiz etdim diýen at bilen ýüzgözlen ennam janyň hemmejigi näme günahň bolsa aýtmany durjaklar. Amma şonda Peygamber Can diýe şu ilaýak gözgulak günahlary aýtyp boldy diými? Hudaý Taala myň dilini açjagyny ha gördüňdämi diýjek. Yan kadam nämetmäni durjak, özüni vurmany durjak. Buğdalla kunna ve suhqan fa'an kunna kuntu unawil. Ey vay siz kim bolluňyz indi? Ey ilaýak, ey gözgulak. Melki baba siz berekli Hudaýdan, Hudaý bilen munazira edip otyn, Hudaý bilen jedelleşip otyn, Hudaýa etiraz edip otyn. Ey ilaýak, men sen berekli, seni otdan nizat berjek bolýan. Ey gözgulagym, ey ýaňaklam, ey ennamym, seni otdan nizat berjek bolup men Hudaýyň öwünde dul. Sen näme diýip men aleyhime kepleýän? Sen näme diýip aňa şahit bolýan? Ey gözlem, ey gözlem. Sana üçün bilýärmi dünýede näçe ha wagtlam geçirdim aýnaň öwünde. Ey gaşlam, seni awadan etjek bolup bilýärmi näçe ha pul berdim araýşgerlere. Nägadar ha ütdirdim, gaşym ütdirdim sana üçün. Nägat awullugym çekdim ey gözüm, ey gaşym. Ey ýaňaklam, seni awadanlajak bolup bagadar ha keremlere pul bermedimmi? Seni awadanlajak bolup bagadar ha tüými ütülmedimi? Ey saçım, seni awadanlajak bolup nägadar ha pullar harjatmedimmi? Ey ennamym, seni hoşandam etjek bolup bir tobar zatlar iman gezdim, bir tobar awu zatlar ilk gezdim. Ey ilaýagym, ey ýüzgözüm, ey ýaňaklam, seni agyrtjak bolup, seni awadanlajak bolup, seni däli gelişip ötirjek bolup, dünýede nägadar ha pullar harjatdym, wagtlar harjatdym. Seni awadanlajak bolup men nägadar zähmetler çekdim. Bugün kun sen näme diýip men aleyhime şahit bolýar? Bugün kun sen näme diýip men aleyhime dowlakda iqdam etýän? Hudaýyň lanety ilaýagma bolsun. Hudaýyň lanety gözgulak
okuma olsun, Hudaýyň lanety agyl burnuma olsun dip özüne lanet etmeli durjak adam. Ey musulman wallah. Dowlaha girenden soňra bir adam sana arkalaşyk ýokdur. İlaýak güýzgulagyň sen aleyhine iqdam etmeli durjakdyr. Biz adam akıllan istifat etmek gerekler. Hudaý Taala'nın behterin awadalygyny koyup, gelip haram şekli şamaillere girip, haram pullar harc ettirip yani, bagadar günäler gazanyp barangdan soňra kim üçin etdiň bu günäler musulmanlygy? Kim üçin etdiň bu günäleri? Bir tufar pullar harc etdiň dost dogan ýar üçin dip, amma olar sana arkalaşdylar kıyamet günde.